Hemme gidecekşi bazarlarda hiyal çibrek piraşki öýüňizde damaşyny solda pişirip ýetjek diýseňiz şu resepti siz üçin. İlk bilen apor edýänmin drožnyň işleýän işlemeýän bilmek üçin. Siz onu etmeseňizem bolar. İlk bilen drožmy salýas, suw salýas, süýt salýas we ýumşaçyk hamir edýäs-de kızgynjyk ýerde 1 sagat, 1,5 sagat alyp goýas. Onun ýança kartoşkamyzy gaýnadyp goýberdik gara salap. Soğanymyzy goýberdik, sary ýagdy ýa-da meske ýagyny. İkisini garyp birinji naçinkamyz edýäs. İkinji naçinkamyz etli. Soğan bilen gardym, duz burç islew gerek. Onun ýança hamirimiz ele geldi. Alýas da şeýle kiçikçe bölüçüklere bölüp eldemine goýýas ýene-de. Biz esasy şeýdi ýaglap padnosyň üstünde büküp çykýas. Büküp çykanmyzda seredin. Hökman deşilmez ýaglyk ilk üstünden basyp ýaýýas, soňam arkasyndan ýagly ýaýmalydyr. Bolmasa deşilmegi mümkin. Näçe inçejik bolsa şonça da içi pişip gowy bolýar. İkincisini şeýdip etlejetdim. Etem şeýdip bükýäs. Şonu astaçykdan ýagy çalyp şeýdip oňçalap ýatyp çykýas-da iki tarapyny gyzyp duran ýagda pişirip alýas. Seredin içi ýok, gojok şol sanda bişen, özem süýüji bet bolýar. Hökman taýynap görüň.